Jan Şu aýdan. gürrüňleň arasynda şu gürrüňiň arasynda kän-kän jowanlara aýtsaňyz gowy dälmi ahun däde biziň metjitimiz boşap barýar. Jowan oglan metjitde göremizok. Dogrudyr. Haýgat gürrüň-dä ahun däde. Bejaýyňky meselem öten agşam bir guşyda ol molla biri bile gurşup ýe, ol molla ol ahuny sögüp ýe işim ýok. Şu zatdan indi düşenden on näne jowanyň indi düşse gowy dämi ahun däde. Jowanlary teşwik etseň gowy. Metjide gelmeli. Metjidimiz jowanlardan boşapdyr ahun däde. E seň aýtýanyňy men kabul etýän. Ki ulakon bir dert dertler eken birde ikide üçde ulakon derdiň birde namazyň gürrüňi Namazdan soňra namaz jamatyň gürrüňi. Ýöne şu zatlar haçan dogrulanar? Gawy suratynda dogrulanar. Awwal başdan bir edilmeli iş bar. O-da şu ki, hakkany ulamalar tanymaly. Göze dykgat musulman doganlarym. Men şu wagt göze biziň metjidimiz azdy. Jymgamyz-da azdy. Sohanranymyz-da azdy. Gürrüň berýänimiz-de azdy. Hulasa şu türkmen iline zol gürrüň berip dur. Emma näme diýip türkmen il düzelmeýä? Näme diýip biziň metjitlerimiz dolmaýa? Näme diýip biziň hejaplarymyz dogrulanmaýa? Näme diýip, näme diýip, näme diýip? Şu Belujistana barýas-da biz. Suw bar ýerde palçyk-da bar, beýle gawda bar, teleke-de bar. Oň gürrüňi ýok. Belanysbet Medine-i Münewwerede-de pygamberimiziň bar wagtynda munafyk barmyş. Wa mimmen hawlakum minel a'rab. Medinäň daş-töwereginde Hudaý Taala, Munafykun we min ehlil medineti meradu alen nifak bilanisbet ehli Medinede-de munafyklar bar diýýär. Ozal ýöne näme diýip Beluçistan ösüpdir. Horasan ösüpdir. Mekdeplerini baryp görseň, ho, jygylly-mygylly oglanjyklary. Biz türkmen il, inänekem bütin türkmen sährasynda ne gadar metjit, jymga, jamaat gurun, näme biz ösmeýäs? Ösmeýäniniň edetşi, biz ulamalar köp suratynda, ýüzden togsansy görelde-de, olgu-de, bilýäňmi? Aýtýan kemide özüne amyl dä, ony şu zatlar sebäp bolýar milletiň dinden, diýanatdan, metjitden gaçmaklygyna. We belki we-de, wagty şu wagt türkmen iliň arasynda, bütin türkmen ili arasynda ol milleti hedaýat etme dursun, Milleti dogry ýol salma dursun, biziň şo şu hüjrelerimiz bar hüjrelerimiz. Şu hüjreler iki bize hüjre bolup dur. Şu hüjrelerimiz öz elindäki okuýan ahunyň, mollany on ýyl öz elinde ha. Öz şu diwaryny şo saklap gezip ýör. Öz elinde gije gündiz şony ders alyp gezip ýör. Şony hedaýat edip bilenak dogry. Ella maşallah. Hemme diýip aýdamak. Şony dogry ýol salyp başaranaklar. Şoňa bar, şony bir pygambere meňzetip başaranaklar. Şu öz mollasyny Şu öz mollasyny, öz mollasyny pygambere meňzetip başarmaýarlar. Öz mollasynyň aýalyny, gyzyny hejaba düzüp başarmaýarlar. Öz elindäki şägirdini lella fella din ýoluna bar ahim jan berer edip başaranaklar. Nädip başaranaklar bilýäňmi? Nirede muşkil bar? Muşkil şada dykgat öde türkmen iliň düzelmeýänliginiň elleti, türkmen iliň ösmeýänliginiň elleti gardaş biziň logmamyzda gürrüň bar. Biri şu garna giren logma. Sen şu sefir haýluk sal. Hawa lap sefir bolsun. Suhda dogry bolmasa, hiç wagtda dogry işleme. Sen gaw ýel ur, gaw ýag guý. Şoňa men şu hem gawdan gaw bar, gris gur, her näme. Işlemeýär. Näme diýip? Şu suhda dogry däl. Biziň türkmen ilimizi başda näme haraplady? Şuraý ýer. Şu şura ýerli bar ahy. Ki hemmesi haram dädi, içinde halal-da bardy, dogrusy-da bardy, egrisi-de bardy. Emma gynansakda egrisi kändi. Şu haramy awwal başdan türkmen ili arasynda millete aldyrdylar, gawşatdylar. Nagadar ahulda öwçek dogry däl, dogry däl, dogry däl diýdiler. Soňra indi näme etdiler? Özleri aldylar, belki milletden nagadar-da kärräk aldylar. Onsoň başda şu zada harap boldy. Soňram gadym türkmen ili kesen şu wagt 80 ýaşandan soňra, 75 ýaşandan bardan soňra şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly türkmen ili dadyp sowulýarmyşdyk. Dadypdy tüýkürýärmişdik. Iýmeli diýýärmişdik. Biri ölende şoň laňsyny gulplaýarlarmyşdyk. Indi şol gadym iýilmeýän zady şerigatda iýmek dogry däl diýýärdiler. Indi bu gün Ekber Ekber Jüjä dönügdi. Oň nuşahasy jaýynda. Ha, gatygy jaýynda, falan jaýynda, owa, hümmürde hümmür, bilmeýänler bilenak, bilýän ulamalaryň-da köpüsi, köpüsi bileňiz bilim, baryp ämin diýerler, kabul bolsun diýerler, gaýrat et diýerler, ele-de baryp päşi kakýarlar, bu çykyp gaýtýarlar. Otam başda biziň mollamyz düzelmeýär. Millet nirede düzeljek otam, eý? Muşkul şady musulman doganlar. Bu fakat gürrüň bermen gürrüň däl. Gürrüň gerek galsa şu wagt men özüm gerek galsynlar, Ýani bas, şatda-şatda edip men gürrüň berýän namaz jematyň hakynda. Namazyň hakynda. Iki ýerde hem aýdyp durandyr, imansyz gidersiňiz diýýär. Menden beterjek pygamberiň aýdanyna görä, Allah Tagalaň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna gorkuzýan güman etmeýän ulama bolsun. We näme düzelmeýär? Çünki biz ulamalarda dogry düzgün ýok. Ella maşallah. Wagty ki men haramy meňzeşi iýen, ämin diýen, kabul bolsun diýen, men eger size gürrüň bereýin. Baba men Hudaý bilen aram harap. Bilýäňmi? Men wagty Hudaýa başyna dogry durmasam, wagty meň logmaň dogry bolmasa, meň mollam düzelmeýär. Meň mollam milleti düzmeli, bu da düzelmeýär musulman. Muşkil şu taýda ýatyr. Gürrüň bermekde gerek galsa bar. Entejik gürrüň adama batýar. Musulmanyň çagasy entejik gürrüň berer. Wah, gözüňize döneýin. Dert kän. Bir we ellet ba ma'lul bar. Kän ma'lullar bar şu jamada. Jamada sen bi ejabi ba, bet hijabi ba, şoňa meňzeş bi namazy bar, namaz jamaatdan, arakdan, ne kadar fesatlar bar. Bular ma'lul. Ellet näme? Ellet biz ulamaly olgude, biz ulamalaryň şägirtleri olgude, biz Hudaý tarap dogry durubilemizok. Ella maşallah biziň aýtýan kemiz millete ötenak. Ötmeýär musulman dogan. Belki nagadar ha ýerlerde biz ulamalaryň bet emelisinden külen millet dinden zede bolugdy. Dini ýigrenigdi. Diýanatdan yslam şu bolsa el çeksen edip duran şu wagt nagadar biziň öz ýurdumyzda käneli musulman dogan. Şu da musulman doganlar başda eger düzeljek bolsaň bolsa, düzeljek bolsaň hak ulamany tap. Allah Teala we kunu ma'as sadikin Kuranda Allah da dogruçylar bilen bol diýipdir. Dogruçy kim? Aýtýan kefeni bolup beriş deň gelsin. Haýsy ahun molla iki, haýsy ulama iki, aýtýan kefeni bolup beriş deň gelmese, aýtýan kefenen Hanefi mezhebe görä bolup beriş deň gelmese, sylagyny saklaň, hormatyny saklaň, edebini saklaň. Emma şony baş tutmaň. O şol adamlar bilen malahym şu suratynda hiç wagtda jamada islah gelmeýär musulman doganlar.